Meselen şu maktım tebliği ya zikri deyip Kur'an'ın arasında saçını getirip mescidin içinde şığıraydıp göğe döküp Allah'ın zikret deyip ya tebliği diyen yanak elbette şöyle öz doğulmaz başka yerden gelen adam da öz aramızdan çıkıp gidip de şeyle barıp akidelerini yok bilen. Hormatly täşgimde huntana Müslüman dogunum Allah'dan korkmaklık gerek. Sen milletin bilmeýänliginden, habary ýoklugynyň, agahidi ýoklugynyň sen suçfade edip gelip de barahym şiýanky zikri seyfiye dogullaň saçyna attakmaklygy. O Müslüman dogun bular sünnet ahy. O Peygamberim üç form saçmamışdyk diye, vafre diye, lemme diye, cemme diye. O şu Peygamberim öz mübarek taçy ulukanmışyk umumy zindigisinde. Indi dogry biziň milletimiň arda bir ýoň bolmapdyr, biziň milletimiz bilenak. Emma sen gelip şi milletiň bilmeýänliginiň üstü bilen, o belki şaýat öňe bilmeýän bolan musulman dogunum. Sen gelip bir musulman dogun haýsy bir tertipde şekilde bolanna, şu gelip taçyna attakmaklyk, bular Peygamber sallallahu sünnetine attakmaklyk. Senin oň tertibini toýaňak, bökşüni kabul edeňak, haýsy bir iman etiqadyny kabul edeňak, o jüdägäne gurun ki, onyky biz de kabul edemdäki olan hakynda. Emma sen gelip şuň taçyna attakmaklygyň musulman dogan şu Peygamber Huda aleyhisselamyň öz mübarek sünneti. Sen bilimsizlik ýüzünden ya bilmeýän haýsy bir zaty keten niýetläp şu kefe aýtýardyň. Sen näçe musulman gelip de barahym şu Peygamberiň taçyny meňnes boljak bolup bir musulman taç goýupdyr. Şoň taçyny inkar etsen näme bolýar? Musulman eger musulmançylygyna her form günahkarçylykda bolasyn. Eger şunu etmese, amal etmese, ba tamamy günahkarçylyk şoň musulman diýilýär. Emma bir musulman gelip bir mustahaby inkar etdi. Ne edip biýän diýip aýtdy? Ke taşda şoň biri. O şoň menes haýdy bir sünneti, haýdy bir Allah Resulüniň hukmuny inkar etmeklik, ýa şo maskar etmeklik. Täçgimde huntana musulman dogun bular adam dinden çykarýan da. O sen şi aýtýan gurrunun şu musulman gelip de barahyn şi aýtýan kefge ananda nälekin bir musulman dogan taç goýupdyr mutabaky sünnet, şoň gelip de barahyn maskar etse, şoň idinilek bolýar. Yani çinden bir hormatly takdir, sen bunu için bir gaty ýalňyş yani. Ondan sonra da sen tebliğiyle diýip tebliğiyle bilen şu zikrilen arasyny ýakynjyk etip goýupdyr. Ola da belli okuyup keltirle, şu wakadan getdir, burada da şu wakadan. Musulman dogan mantygy türk meselada her kim bilýär tebliğiyle bilen şu seyfiýeleň malahim fark etýärligini, şu zikriye ma'ruf bolan adamdan guruhlaň mantygy da fark etýärligini. Muny barahim her bir musulman bilýär. Ondan sonra da musulman dogan men hormatly täşgimde huntana şol sofulaň ki hilaf-ı sünnet tertipleri gynan takda imanna aqidada da alyp barýan tertipde de Qur'an-y sünnete mutabık der gynan takda birisi tawjihat bilen birisi işletip ketberler şolaň ösmükligine siz musulman dogulymy sebäp bolmagy. Yani tenike gelýän menber zımmadan gurun berýärdiň, saňa şo taýda ejade berilýär da asatitleň üstünden. Ve şol asatitleň üstünden şolara da ejade berilýär aqalada. Ve şolar elel elan menber zımmadan 2 hafta dermiýan, 2 hafta dermiýan şolara sohanrani bermäne durduňyz. Siziň asatitleň şolara sohanrani berdiler. Ve şo eleni eger barahym şundan alyp barýan ýol dogry diýmeseňizde millete barahym şu barahym şunu sohanrani bermeklik bilen ameli taýid etdiňiz ki alaşdan alyp barýan ýol dogry. Ola da jymgadan çykanda hümmür guruh bolup çykýardy. Ya hormatly takdirin biri inälekem öz jymgatyna şolaň jedebetini, bökýärligini, birdatlygyny taýid edip siz sebäp boldyňyz şolaň ösmekligine, şolaň malahym milletiň arasyna jawaptada bolmak gona. Jedebe kimin inkary bar eger jedebe haqqany bolsa. Emma aýaşy galbyň etegini iki barmak dürtüp bir şu form bir gudraty deruni bilen şu form qyqçyk etdirmeklige musulman dogan jedebe diýip aýdylýar. Siziň teýip ulamalaryňyz, keten gadim ulaqollar, takdirler diýip aýtýar, şolaň da mantygy ötmekligine musulman dogan siz sebäp bolýan şoň, başga hiç kim sebäp bolmanak. Taky şolar nägadar mantygyda gynansak da peşreft etdiler. Wagyýat bir günüň kem peşreft etdiler. O hatta şu Kümüştepeň ödüne bir alym berdime tapdylar şu bir wagt bir habaryny eşitýär şu gün. Bu da Kümüştepe'den habarim ýok. Taky Allah tarap tawfik qylyp biz şolaň öwünde durduk. Biz şolary munazara etdik, näçe aý zähmet çekip mutala edip tehdap et eger şu munazarada biz şikest etsek biziň atymyzdan awraýmyzdan näme galjak? Biz at awray mugytymdan aya Allah taňa tewekkül etdik.
Şu münazara ettik. Allah Teala tevfik berip biz şu münazarada yengdik elhamdülillah. Ve biz özümüzde yengdik diye aydamda umum musulman şol münazaran görüye şola hakkı bire berýärler. Ondan sonra da Allah Teala bu bir ihsan aýtýar. Ýene wede ştada şol kağıtı sorar ya da münazarada näme peýda bar. Ýöne bir-birini ýamallap bermeli, ahum mollalar bir-birini betbiň etkilip berýär. Ahum molla gödüň ödeni biziň ara gelimizde betbiň bolan, awwalda betbiň bolup ketýär bir-birini. Aýtdyma, Salih Çelefden bäri bir-birini qyýd bermäni. Şo zamanda şeýle bir şiddetler köketdirdi bir-birine. Ondan berde de häzirün içinde bak, häzirün aýdyp durlar, diýip durlar. Ýöne we musulman dogan gurun şuňy ne ki münazaradan peýdaň nämeligini biljek bolsaň, münazaraň peýdasyny bardy Kümüştepe'den soraň. Münazaraň peýdasyny şu Seyfiýan hakynda bolan münazaraň peýdasyny bardy Kümüştepe'den soraň. Kümüştepeň adamlaryna soraň. Şolar Kümüştepe'ni alyp barýarlar müşrikler. Şol gumrahi tariqa bilen, şol halafa şeriat sünnet tariqa bilen ne kadar jawan oğlanlar fikir marahim mesmum edipdirler. Amallarda atlarını kök edipdi barahim. Şolar öldürdi var, baktırtdırlar. Ama Allah Teala tevfik berip şu münazara bilen şunu nicat tapdylar elhamdülillah. Ondan sonra musulman dogan biz adamları baktırmak niyetine yok elimizde. Bir wezifemi bitirýär. Münazarada şeriatın hukmunyň biri. Allah tebarek ve Teala Kur'an'na öyle ejada beren dağının biri. Şol hakikat aşkar bolmadan şey musulman dogan marahim. Biz şonu etdik. Şu konu hormatly täçhundan tanam. Yani men saňa da aýtýan, teň ýygyňy süpüreler de aýtýan, teň teýfiňde haýty bir-biriňe ters boşlaňyzda, öz araňyzda siz bideňe de gademjeňiz aglyňyz bir diliňiz birsen. Siziň hemmejeňizde biziň tagazamyz. Biz bir näme sanak jawab onu ortak edip Hudaý diýip adab reminden geçipdir. Siz musulman dogandan tagazaşy, gelin oturşaýdyň. Senden men hususy tagazamşy. Umumy ýerde bolmasyn kemiňe weçe dowleti berýärler, weçe emniyeti berýärler. Hususi yerde gel oturşaydı, durbin olsun arada, siz de kurun durbin, biz de kurun durbini. Oturdan davar ketsin, bağışta davar ketsin diyen. Oturdun bir yana buradan vakt ketsin, millet kızavet etsin Müslüman doğan. Sen şu alıp barayan tertibinde, eğer vağınsın iman, aqidanı, Hanefi mezhebi olsa, biz de şoňra dolanjak, kemezkem şi bolar ki, sizin aranızda dili var yok de, sizin aranızda bilimli yok de, kemezkem şi bolar ki kim cevap berip bilmeýär, şo belli bolar da. Vakti bir aýtýar, aga biz şundan maşyny ýükläp 150 km kelala barjak, agay falany, sen de şu aňydan peşkemberden bir 15 km zähmet çekdi gelaga da, yok, men hüjräme gelmeli. Näme diýip sen hüjräňe barmaly? Şikirşine vecihi devleti, vecihi emniyeti verilecek bolýar. Yoksa nämeden çekilniýär? Nämeden çekilniýär? Bir daga Cuma mescidde münazara etjek. Bilme eýtkada münazara etjek. Şoň aňyna näme? Ote nämeden gorkýardyňyz, musulman dogan? Wagyn sizki jany mallygyny diýip sorum, hayır helak bolup ketip ýardyňyz, inäleken wede bir näsen jawan oglan biz. Siz gelin otursun, biziň alyp barýan tertibimiz dogry däligini şo taýda sabit edin. Hem çınanike Mecmu-i Fıkhi Türkmen Serada şu mowzu tam meýitde siz sabit edip bilmediňiz, näme etjeňiz bilmäni, men 4 tarap gyrdım tagsir. Şu aý 40 100 ýyl iýmeli bolsa, birçi kitapdan delil getira. Biz de iýme bolsa iýjek şonu diýip aýdamda hiç gaýdyňyz jogap tap bilmän turup gitdiňiz. Siz şonu bilýärsiňiz ki eger münazara gelseňiz, siz musulmandan şonu jogap tap berjek. Siz şonu için geleňiz. Siz şonun için men daş döwründäki pak tinet jawan olanlar we din diyanat diýiplerlersinden. Şolar siziň üstünden gynatykda ağlanagdy. Ha, şolar siziň üstünden ağlanagdy. Ortaň marahim men pir diýip oty, baryp soraňda da aýdyňda marahim bir ýürekleri ýalyp barýar. Hoda şu wagt biz de kümmette bardyk da. Kümmette biz bardyk. A tutadyň bolýan, hep usatda maňa ijazat berenä. Kümmette bardyk biz oturuşdyk. Sedi wurtda alat takmak dogry. Elini ağızda bokudan ağzı takmak doğru, öğünü takmak doğru. Takmalar diýerlekim, Vehhabi bilen. Ben barıp oturuşdum. Ýanyna bir jawan oglum ben balyjygym dedim, sen dahi çykma hususy gurugum bar. O ham gurunda şolyk ikimiz. On bir ýarym tap bilen sen näme diýen, men näme diýen, sen bunu nerden aýtýan? Men bu hidayeti näşidi jelle çar faslun fil lubs qawluhu ar-ratime we-tamime şahaşide Allah meleknevi. İnelekim şu küfür diýipdir. Yani günah kebire diýdigi. Sen millete baş bolup beren adam, hajahun, sen şunu aýt dost. Näzir aýtdan aýt diýdim. Sen şunu ýalňyşdyryň dost diýdi. Ham şonu hulata boynalan ýalyk bolup turdy. Bir gitdik tarap goşda. Sonra goşda men bir deň urdum. Dost, näme etdiň muny? Aýdy bildingmi? Amanjan öwrläpsak gelmäweri. Näme diýip? Men başyma düşdüler. Baba, nauz billah men kafir bolup barsam diýdim. Siz men rahnama etmeli. Bula maňa düşünýärmi näme diýe? Teorekdekiler maňa düşünýärmi näme diýe?
O sençi pirlerden soramali, oloqallardan soramali, soramana baranda biz şey diýerler. Kavuk göberýärler, çık, näme işin bar? Ona dotolan meşruanna aýtýar da, soradım diýe, hajahun falan dadyň falan zat jogap näme diýe, näme diýse o. Başlar bir edebi kepde. Pokyň men ýer diýip aýtdy diýe. Şundan jogap botdurm. Atly jogap. Adam bolajak bolar. Şundan jogap botdurm. O jawan oglama we şebekeden burada görüpdir. Fazay mezayda burada okuyupdur da. Şununla gane etmeliler sen. Gane etmeden şu gittiye şolun ýerden şey diýip barahym bir keplemeklik bilen şoňa jogap bolýarmy? Aya vakti ki biz bariyatsa biz bariyat sen aýtýan takdirden ýani biz bariyat gurundeş bolup gördük. Sen baranda oturşaň da senki dogry dik göberýärdi. Ya jogap tap bilen akla. Ama ýerinde näme etýärler? Tawtaya döret ýerler. On bir heyran stada hakykatyň usahaçyna çylar musulman dog. İnşallah Allah taala tawfik bersin. Bareli hormatly täçmada tanan başar bölek gurune. Şu aýdan gurunlaryny biz bir elekden geçirip göreli. Näme hetdi şo hakykaty musulman dogony.